Dördünji jelese Bedatlary tanymaklyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu gije bir zadyň üstünde gürrüň etjek. Bir kaide bar. Şu kaidäni eger biz dogry suratynda düşünsek, Bäzen bizi bir maglata salýarlar, şu bedaty tanymaklyň hakynda. Onda bu näme bolýar, o näme bolýar, şu näme bolýar diýip bir maglata salýarlar, o hem sen ştada hak haýsy, nahak haýsy düşünmän galýarsyň. O da şu ýanky bedaty hasenäň gürrüňi. Allama Leknewi rahmetullahi aleý Mejmua Resaili bar, 6 jilt. Allama Leknewi rahmetullahi aleý bir şahsyýet ki, Jahan İslamda Hanefi mezhepde şi medarisi dinide kitaplar tedris bolýar. Köp kitaplary ki tedris bolýar. Şu Hudaýyň bendesi şoňa haşiýe ýazypdyr. Yani diýseň boljak, Allama Leknewiň eger haşiýelerini kitabyň kenaryna ýazan zatlaryny, ifadelerini kenara goýsak, Medaris-i Ehl-i Sünneti Türkmensähra, Beluçistan, Pakistan, Hindistanda ders bermek mollaçylykda beter gyn boljak. Bir adam iki Muattaý Imam Malik rahmetullahi haşiýe ýazypdyr. Hidaýa 4 jilt. Şoňa haşiýe ýazypdyr. Şerh-i Wakaýa we näçe jilt. Oňa haşiýe ýazypdyr. O şygarda Şerh-i Wakaýaň özüne bir däne şerh ýazypdyr, Es-Saaýe diýip. Ki ol tökenmäkä Hudaýyň bendesi dünýeden gaýdypdyr. Şeýle bir şahsyýeti elmi ki öz nowunda Ahnaf, Hanefi mezhebiň arasynda kabul edilýän adam. Otam şol öz mejmua Resaili bar, 6 jilt. Şo da kän şubahatlara jogap beripdir. Şon 4-nji jildinde 378-nji sefesinde şi bidgat hasene seýýäni gawy açyklapdyr. Sadaja tärife näme boldy? Hanefi mezhebiň fukahalary Kurandan, sünnetden istidlal edip bir zada fetwa berelle bolsa şu dogry diýip, şoňa bidgat hasene diýilýär. Ýogsam bidgat diýeniň gawsy ýok-a. Pygamberimiz kullu bidatin dalale. Her bir täze tapylan zat gumrahy diýipdir. Emma bidgat hasene diýenleri Kurandan, sünnetden bir delil bar aňyrda, bir çarçuwa görä şoňa ejaza beripdirler, şuny etseň gawy diýip. Ondan şu şu gürrüňi özi gawy açyklap aýdypdyr. Om şol bidat hasene bilen seýýäni tanyjak bolsak, bir kaide bar ştada. Şo kaidäni bilsek, kän zat ele gelýär. Bidat diýerler näme boldy? Rebeşi jedid. Täze zady bidat diýilýär. Otam şo täze zatlaň birisi gawy, birisi beter gat teleke. Bir bid'atun fid din. Rebeşi jedid der din teleke zat. Bid'atun lid din, rebeşi jedid beraye din beter gawy zat. Muny türkmençe-de aýtmak bolýar. Men sen farsi kepleýäňde derew töwerekden peýam gelýär. Sen farsi kepleýäň. O Türkmenistan türkmenlerinde barýar-da bu gürrüň. Pakistanka da barýar. Bid'atun fid din täze tapylynan zat dinniň içinde teleke zat. We bid'atun lid din täze tapylynan zat dinden çürim beter gawy zat. Men açyklap bereýin inşallah bir kyn zat. O da iki jümle. Bid'atun lid-din täze tapylynan zat dinden çürim gawy zat. We bid'atun fid-din täze tapylynan zat dinde beter teleke zat. Ne yaparım? Sadedir misal roýly. Sen hesap et falan kaka 10 hektar ýeri bar. 4-5 tane de ogly bar. Falan kakaň wagty dolýar, Dünýeden gitýär. Ýer nä pörüm ýer on hektar behterin ýer. Suwly ýer. Çaha amygy-da bar. Daş-töwereginiň bagy-da bar. Tamam zehkeşi-de bolugly. Abyýary-da gatraýy-da etjek derejede başarýarlar. Belki barany, ýagyn suratynda-da suwarýarlar-a. O suratda etjek bolsa başarýarlar. Behterin kombaýnlary-da bar. Behterin bezirpaşlary-da bar. Şoparyň behterin behterin zatlar Gawy-gawy zatlar bar, şol ýaňky palan näde dünýeden gidende. Otam indi şu on hektar ýer ýetipdir ýaňky bäş ogla. Bu bäş ogul näme etýär? Şu bäş ogul iki iş edip bilýär ştada. Bäş ogul näme etýär? Şi. On hektar ýerden, bile dil dil birikdirýärler, paýlaşyp durmaýly diýýärler. Bileje ekeýli, bileje-de oraýly, näme bolsa bölüşeýli. Hop bolýar. Şerigatda-da bolýan zat özi. Hop, on hektary şu on hektardan beneh we ehsen gawy suratynda bähreberdary miwe almadan çürim, ziraat almadan çürim, şondan mehsul almadan çürim, behterin reweşhaý jedidden istifade etýärler. Behterin bezirpaşdan tohum paýlaýandan. Ondan soňra kombaýndan orýandan. Suwarmaklygyň behterin ýollaryndan. Küt sepme bolsa behterin zatlaryndan. Gawudan gawy reweşlerden istifade etýärler. Nämeden çürim? Şu on hektardan benehwe ehsen näme etjek bolýarlar? Ziraat aljak bolýarlar. Hemme obaň adamlary-da Şoly ajap edip oňarýarlar, gawy etýärler, beter gawy etýärler diýip, şoňa tähsin etýärler, berekellasyny berýärler. Emma ýok, bular akyllary aýnaýan ýalak, dädeden ýeten on hektary elde näme ýer bi? Hiç bir kemçiligi ýok. Gelip o dogan öz kellesine gawy ýer, aý, meň kelläme şu forum gelýär diýip, o gapdalyndan ýabyny beýlelin gazman dursa, bu biri bu gapdaldan başga bir zat etmän dursa, O biri o taýdan zehkeşi etdirler aşagyndan şor suw çyksa ony baglaman dursa. Telek dury gawsy ýa telekisi indemän dursalar. Ýer sürme bolanda kämi paýhassyz bolsalar. Kombaýn orma bolanda eý gawy boldy teleke boldy parh edip durmasalar. Şu ýeri ýeri üýtgetmände durýarlar. Behterin ýerden gawy istifade etjek bolup öz ýanyndan özi ýeri üýtgetmän durýarlar. Hemme kişi näme diýýärler? Bular aýnypdyr, akyldan çaşyrypdyrlar. Behterin ýeri üýtgetip durlar diýýärler. Indi bolsa şu bir mysal. Sen şuny hesap et, şu on hektar ýer dini yslam şu. El ýewm ekmeltu lekum dinekum. Allah Teala şol pygamberimiziň ahyr hajynda din kamyl etdim men diýipdir. Diniň tamamy şobeleri, amallary, ol bir zatlary ki Allah Teala bilen pygamber şondan razy bolýan bolsa, sogap bolýan bolsa, ibadat bolýan bolsa, Allah Teala pygamber şony belli edipdir. Hiç bir zadynda kemçilik ýok. Şu 10 hektar ýer kamyl dini yslam mysal etsin şuny. Osam şu kamyl dini indi weze kamyl diniň içinde namaz bar. Kamyl diniň içinde araza bar. Kamyl diniň içinde zekat bar. Kamyl diniň içinde hijap bar. Kamyl diniň içinde namaz jemata gelmek bar. Kamyl diniň içinde sakgal goýmak bar. Kamyl diniň içinde mährem namyny raýat etmek bar. Kamyl diniň içinde haja gitmek bar. Tamam ämallar şu kamyl diniň içinde bar. Emma näme bolup dur? Adamlar namaz okaýanak. Arada tutanak. Ýarty ýurt namaz dogry okaýanaklar. Emr maruf nehy münker terk bolugly diniň içindäki zatlar. Ol wezaifler ki dini kamyllama adamlar şoňa dogry amal edenak. Onsoň sada jedid reweşlerden istifade etmeklikden çürim. Ki adamlar namaza gelsin, araza gelsin, hajy dogry enjam bersin, ylm öwrensinler, falan etsinler, şuňa diýerler bid'atun lid-din. Jedid bir ýollardan istifade etmeklik, ki şu din össün. Adamlar dindar bolsun. Adamlar günbe-gün öwrenmekleri köpelsin. Şuny hemme bir adam söýýär dämi? Hamana özi mysal goýly. Ylym öwrenmeklik Allah Taalanyň hokmy. Şu diniň içinde bar zat. Şu 10 hektaryň içinde din yslam şi. Ylym öwrenmeklik dinde bar zat. Indi adamlarda, adamlarda ylym zeýiflenipdir. Sen jedid ýollardan istifade etýärsiň. Musulmanlar ýeke diniň içinde gezipýär. Näme mesele? Dindar bolsunlar. Internetden istifade etýärsiň. Jedid bir ýol. Mahbardan istifade etýärsiň. Guşiden istifade etýärsiň. Muhtelif klaslara goýarsyň, kagyzlary pahş etýärsiň. Jedid-jedid ýollardan istifade etýärsiň. Şol Allah Tagalaň şu hokmy, ke şonda kemçilik gelipdir, şu benehwi barber bolsun, össün we iliň arasynda näme şu Allah Tagalaň aýdanyna görä ýaýrasyn. Namaz okymaýarlar. Adamlar namaza gelmeden çürim, Sen CD gurýarsyň. Internetden gelýärsiň, mahbardan gelýärsiň. Öýüne barahyn bilen güç çekýärsiň. Jedid ýollardan istifade edýärsiň, takene adamla şo namaza gelsin. Şoňa meňzeş şu kamyl diniň içinde her bir kemçiligi ki ba, adamda amal amala gerek galsa, kemçilik kökep durla, jedid ýollardan istifade etmeklik ki adamlar şu dine gaýym bolsun, muňa näme diýerler? Bid'atun lid-din. Jedid bir ýol dinden çürim. Bu beter bir gawy zat. Hamana biri belengu şu wagt. Belengu gadym zamanda harda har motor ýokmuşdyk, maşyn ýokmuşdyk. Sogan kertop diýip gygyryp beren ýokmuşdyk. O bijire diwar, siwar da bu zatlar ýokmuşdyk. Entejik azan çekilse ne kadar ýerde eşidilermişdik. Emma soňra muşkilatlar köpelipdir. Meşgulyýetler köpelipdir. Ne öýüň içinde ne bar? Küleriň özi dyňlap dur. Peňkäň özi bar hem warlap dur. Motoryň sesi, maşynyň sesi. Indi metjide adamlar namaza gelmeli. Adamlar metjidiň sesini, azan sesini eşidip metjid namaza gelmeli. Eşden akla jedid bir azan asa jaýynda dur, azany üýtgeden ak. Azan jaýynda dur, namaz da jaýynda dur. Jedid bir ýol, belengudan istifade etmeklik jedid bir ýol ki adamlar azany eşitsin. Bid'atun lid-din. Jedid bir ýol dine gaýym durmadan çürim. Diniň bir wezipesi, bir amaly jaýyna gelmeden çürim. Düşündirip bildim aýtýan zadymy? Siz düşünýäňiz-de, men düşündirip bilemok. Şuňa diýýärler, şu beter gowy zat. Muňa diýýär bid'atun lid-din. Jedid bir zat nämeden çürim? Dinden çürim. Oňa näme diýýär? Gözüň CD meger näme awal barmy diýýär. CD ýok. Pygamber wagtynda CD barmy? Pygamber wagtynda diniň tebligi bar. Şu diniň üstünde diniň tebligi bar dälmi? Ýa 10 hektar ýer diniň tebligi şuň üstünde bar. Allah Resulynyň hukmy. Indi jedid ýollardan teblig etmeden istifade etmeklik beter gowy zat. Munda bir irat ýok. Ylym öwrenmeklik bar, kitabyň üstünden dükände, beýle internetden, mahbardan sen öwrediber. Jedid bir ýol dinden çürim, beter gowy zat. Şoňa meňzeş adamlar Kuran öwrenmeýär, Kuran bilen akla. Adamlar şoňa meňzeş bir terjime Kuran bilen akla. Sen terjime Kuran adamlaryň wujudyna gelmeden çürim, nawar kaset gurýaň, CD gurýaň, internet getirýäň, mahbara getirýäň, belenguden elam etýäň, belenguden gürrüň berýäň. Ha. O şoňa meňzeş bir Film haýa bar, PDF bar, PDF film haýa, MP4 dogurlaýaň. Jedid ýollardan istifade etýäň, adamlar şo Kurany düşünsinler. Şu beter bir gawda. Muňa näme diýerler? Bid'atun lid-din. Jedid bir ýol dinden çürüp. Ona wagt sen şu kadany düşünseň, tamam şu jedid dörän zatlar bar. Ine lekin film merdari. Men şu pygamberin film merdari barmy çykma? Ýok. Emma hop indi bunu näme getirdiň onda? Şu indi daire islam beter giňeligini O göňde aparat diýip bir bela bar. Beýläkden Facebook diýip bir bela bar. Ondan aňyrakdan YouTube diýip bir bela bar. Şulardan benähbe istifade, ähli istifade başarýarsyň. Filmerdar etýärsiň, beýläkde iberýärsiň. Şu şi dürbin bid'atun lid-din. Jedid bir zat dini ösdürmeden çürim. Diniň tebligini ýetirmeden çürim. Kafirler jedidden istifade etýärler, din yslam ýykmadan çürim. Sen-de jedid ýollardan istifade etmeklik Ki din össün. Munda hiç bir irat ýok. Emma bid'atun li fid-din bar. Din şu on hektar ýer. Indi gelip şu diniň öz içindäki zady üýtgetseň, namazyny üýtgetseň şuň. Arazasyny üýtgetseň, hajyny üýtgetseň, zikrini üýtgetseň, şoňa meňzeş salamyny üýtgetseň. Hamana näme özi? Şerigatda salam berme bar dämi? Bar-da hop. Ol emma ertir namazdan soňra çykyp-da, Pygamber salam bermän jaýyny belli edipdir. Assalamu indel liqa. Salam diýende sataşyň salam bermelidir pygamber. Hop. Dinde salam diýende bar zat. Osam indi dinde salam diýende bar dämi? Metjitden çykaňda şeýle tegelek durup Salam aleyküm salam şeýle aýlanyp salam berip Ona ahunyň biri ämin diýip, kabul bolsun. Näme aýba, salam gawy zat. Ýok, dur. Pygamber 23 ýyl pygamberçilik edipdir. Pygamber 23 ýyl ýaranlaryna salam berip gezipdir. Aýa şu salamda pygamber şu tertip tutunypdyrmy? Tutunmapdyr. O şu taýdan Reddül Muhtarda gelýär, şu ähli sünnetiň emelinden ne küllendi. Belki ähli sünnetden gaýrynyň amelsi diýipdir. O näme diýip? Salam bar zat, salam-da gowy zat. Pygamber-de metjiden çykypdyr, ýaranlar-da çykypdyr. Emma şo amaly etmäpdirler. Pes onda diniň bir amalynda bir jedit ýol döredip durlar. Şuňa diýerler bedgat. Haja gitmek bar dälmi dinde? Dinde haja gitmek bar zat. Emma haja gitjek diýip näme etýär? Pygamber haja gidipdir. Haja gitmäkä näme etýär? Gelýär metjitde azan çekýär. Nirde bar şo? Dininiň özünde bir zat üýtgedip durlar. Ýok zat. Ohm şol şoňa meňzeş men eger başga mysalda kelläme gelse, aýdaýyn, haýsy bir zady keç diniň içinde bar zat, şo bar zadyň haýsy bir ýerini üýtgetseň, Hudaý bilen pygamberiň aýdandan ýazdyrsaň, Şuňa diýerler bar ahim, bid'atun fid-din, jedid bir ýol diniň içinde, diniň özüni üýtgedip dursuň. Eýni şu ýeri üýtgedip duran ýalak-da, nagadar teleke zat adam. Sen şu 10 gektar ýeriň bir gapdan gazmana durýaň, eýni sen şu jedid zat bilen pygamberiň getiren dinini üýtgetýärsiň bir gapdalyny. Şu şu gadar bir teleke zat. Şu on hektar ýeriň bir gapdalyndan gazyp başlasaň hemme obaň milleti çozup geler-ä, palany dälidiňmi sen? On hektar ýer sen nädip ele näme salym duran ýeri sen üýtgetýärsiň? O sende şu forumda şu Kamyl diýen iki arada ba, şuň namazy belli, arazasy belli, zikri belli, talawaty belli. Sen gelip şu näme üýtgetýärsiň? Şu teleke zat. Namazdan soňra oturyp Kuran okymak ba zat, otur-da Kuran okyber. Namazdan soňra doga etmek-de ba zat. Namazdan soňra tesbih çekmek-de ba zat. Emma Pygamber Aleyhisselam şu namazdan soňra näme Kuran okypdyr? Özi okypdyr. Sahabeler özleri okypdyrlar. Her kim doga özi edipdir. Farz namazdan soňra üýşüp bir doga etseň şuňa ejaza diýipdirler. O da hadysdan üstünden şu pygamber eden iş diýipdirler. Ejaza bar diýipdirler. Emma sünnetden soňra Pygamber Aleyhisselam sünnetden soňra doga etmäpdir. Aslında Pygamber Aleyhisselam namazy sünneti öýde okýandygy sabytdy. Hemişe märahim gidip bagşyda metjitde okýan sabytdy. Hemişe gidip öýünde okypdyr. Sen indi sünnetden soňra gelip Ýamaşjadan üýşüp doga etmek, dur dur, näme? Bu sünnet ýa namaz sünnet ýa şerigatda bar zat. Ondan soňra üýşüp doga etmän sen nirden getirdiň? Wele diniň dini üýtgedip dur. Pygamberden bir amal sabyt, şony üýtgedip dur, bilýäňmi? Şuňa diýýärler bid'atun fid-din. Diniň özüni üýtgedip dur. Şu nägadar teleke zat soň. Nama nahardan soňra doga etmek bar zat. Tagam iýip durun şükür etmeli. Emma nahardan soňra Pygamber sen Kuran okymapdyr. Falanjan Kuran oky. We de tagam iýmeklik Allah Teala kulu weşrebu diýipdir, iýiň içiň diýipdir şerigatyň bir hukmy. Biz iýip içmeli bolýar. O şol tagam iýmeklikde Pygamberimiz özüne bir sünnet goýupdyr. Bir tertip goýupdyr. Sen gelip indi şu tertibi üýtgetmekligiň şuň bid'atun fid-din, dini üýtgedip dursuň ýagny. Pygambaryň getiren sünnetini üýtgedip dursuň. Şuňa diýýärler bid'atun fid-din. Jedid bir ýol diniň özünde. Dinde jedid ýol döretmeklik eýni şu on hektar ýeriň bir gapdalyndan gazyp, hemme zadyny behem gurmaklyk ýaly şu gadar bir teleke zat. O şoňa meňzeş inälekem metjide girjek bolaňda doga bar. Allahumma iftah li ebwaba rahmetik. Çykjak bolanda doga bar. Allahumma inni es'eluke min fadlik. Mesjide girmeke näme etýär? Elini galdyrýar. Allahumma iftah li ebwaba rahmetik. Elini ýüzüne çekýär. Falanjan dur. Mesjide girjek bolanda doga etmege bar zat. Muňa gürrüň ýok. Ýani el galdyrmany pygamber etmäpdir. Sen näme sen dini üýtgetýärsiň? Sen ne dini üýtgetýärsiň, e? Şu bed'atun fid din diýenler şi. Düşündirip bilmi şu gürrüň? Şuňa meňzeş sen tamam şu amal haýy dini ki arada ba, şu bedgat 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 diýerler ha. Näme diýip? Şu ameli dini bezahir sawap bolup görünýär, emma Pygamber sallam ýa asyl etmedik işi. Ýa eden-de bolsa pygamber bir tertip beripdir, şony gelip üýtgedipdirler, beýleni şeýläk edip goýupdyrlar, şoňa başga bir amallar goşupdyrlar we şol amal Hudaý Tagalaň ýanynda makbul bolmaýar. Ýa biz şu tarawa okaýarsan, o tarawa okanda üç rekat oturyp açdan soňra oturyp üýşüp doga etmeklik kitapda ýok zat, pygamber etmäpdir. Sahabalar etmäpdir. Üç rekat oturyp wajypdan soňra oturyp üç doga etmeli diýen gürrüň ýok. Sen indi gelip şu üç rekat oturyp açdan soňra özüňden bir tertip gursaň, Şu hamana näme zat, aýby ýok-da. Şu aýby ýok diýeniň enşe ýeri üýtgetip dursuň. Pygamberden sen akyllyrakmy? Pygamberden sen bilimliräkmi? Näme sen şerigaty ki pygamber getiripdir, şony üýtgetýärdiň. Sahabalar şu gadar şoňa gaýymyşdylar. Merkatda gürrüň edýär, şundan Mekgä baraňda, Mekgäni göreňde şu el galdyryp doga etmelimi, ýa el galdyrman doga etmelimi? Şunuň bilen nägadar dawa edipdirler. Näme diýip? Pygamber galdyrypdyrmy, galdyrmapdyrmy? Şoňa bäs etýär. Din naşy. Pygamber sen şeýle lähze be lähze şulary aýdypdyr. Sen şu haja giden adamlar bilýär-de, entejik pytada näme etmeli? Bijile köwüş geýmeli, üstüňe atyr çalmaly, emmanyň gylyny ýolmaly, bilmem sabyn çalmaly, falan etmeli, emmanyňa ýag çalmaly, näme diýip? Şoň pikir pygamber haj edipdir, din naşo. O şu diniň içinde bir zady üýtgetmelilerden. Düşündirýärmi aýdýan zadymy? Şoň entejik pulany üýtgedeňde derrew jerime bermeli, toklandyrmaly, falan etmeli diýip durly. Näme diýip? Çünki sen şo zada sünnete mutabyk amal etmeýärsiň. Şeriýete mutabyk amal etmeýärsiň. Sadaja göze namazda, namaz şerigatyň hukmy-da, şo on hektaryň içinde namaz bar. Namazyň içinde entejik pygamberiň aýdanyndan tertibinden çykanda näme diýerler? Dur. Näme etdiň? Wajyp terk etdiň. Bar, sejde sehw etmeli diýerler. Sejde sehw etmeseň näme? Namaz ýamaşlardan okymaly diýerler. Näme etdim meger men? Şu pygambaryň dinini üýtgetdiň, bilmeýäni. Pygambaryň amel kerdine görä amel etmediň, şoňa bid'atun fid-din diýip aýdylýar. Düşündirip bildim aýtýan kerim. Onam şu sazja gürrüň da. O tamam şu jamaadaky jedid zatlar bar. Bu bid'atun lid-din şular. Jedid zatlardan istifade etmeklik dinden çürim, beter gowy zat. Haýsy bir zatdan hem şeýle. Emma diniň özüni üýtgetmeklik, diniň öz amallaryny, ahlaklaryny, reftarlaryny, kerdarlaryny üýtgetmeklik bu aňyr baş bir teleke zat. Inşallah şähetde bir gije şu gürrüň bolar. Allah ta towfik bersin inşallah erte agşamdan beläk şaýat towfik bolsun ki bedgatlara girmeklige. Bu şaýatdan başlar bähsiň. Şonuň üçin bir mukaddeme gerek. Şu bir äsli bähse barylmazdan üçin pikir etýär biz bedgat diýlene bir ýeňiljek gürrüň myka diýýär. Öten agşam kelen eşitdiň ha pyýansam şafaat etjek diýip dur. Näme teleke zat bolmaly. Sadaja gürrüň da baba sen eger 10 hektar ýeriňi seň oglanlaň biri gelip ortasyndan bir däne çukur gazsyn, eger sen şoň kellesini bana pil bilen ýarmasaň. Kawalap baraňmy zybyrdadyp bellärsiň, dogman geçen, sen näme diýip şu ýere çukur gazýarsyň? Sen indi gelip dinde çukur gazdyň öz ýanyndan özüň. Pygamber seni görse näme diýer? Sen öz bir hektar ýeriň içinde, eger oglanlaň birden biri, bir ýabyň biri öwün baglap, o bir gapdalyny dolduryp, o bir gapdalyndan gerekýä ýerden pel tutanda, Sen şony ba pir bilen kowalaýan bolsaň, pes pygamberimiziň haky bar, 23 ýyllap lap jandan malyndan ganyndan wagt goýup, maýa goýup döreden din, diken dinini sen gelip bedagat hesene bir zat diýip, ony gelip dinini üýtgetýärsiň, erteki gün kyýamat gün sen jähenneme garşy alyp barýarkala, öňünden çykanda, Ýa Allah bile meň ummatym nirä alyp barýaň diýlende, pygambere diýiljek, sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler? Näme etdiler? O sen getiren diniňi üýtgetdiler, sünnetiňi üýtgetdiler. Şol mähriban pygamber näme diýýär şony? Suhkan limen gaýýara ba'di diýdi. Ol eke meň sünnetimi üýtgedipdir. Daş bolsun aňyrda dursun. Eý şu bir hektar ýeriň eýesi bolup, nagadar ýeriň üýtgedenlerine, ýeriňe degenlerine narahat bolýarsyň. Pygamber Hudaý aleyhisselam mundan milliona barabar ol bir adamdan narza ki söz sünneti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi entejik bala paýyn etseň bara, sen şerigaty üýtgetip duran adamdyr. Allah Allah tawfik bersin. İnşallah galan gürrüňleri ýuwaş-ýuwaş inşallah aýdarys. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.